Salamat Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 14-nji martyna aksanyna Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň samiti Ankarada geçiriler. Türkmenistan Ukraina çağalaryna insan perör kömegini berýär. Angliýanyň çempionatyna ilkinji gedek agzaçar berler. Russiýanyň futbol ýygyndysy Merkezi Aziýanyň çempionatyna gatnaşar ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň samiti Ankarada geçiriler. Şu ýylyň 16-njy martyna Türkiýe Respublikasynyň paýtagty Ankara şäherine Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň nowy watandaşlary ýokary derejedäki samiti geçiriler. Bu barada Guramanyň resmi internet sahypasyna belenip geçilýär. Azerbaýjanyň teklibi bilen geçirilmegi meýilleşdirilen bu samit Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň başlyklyk etmegine prezident köşküne geçiriler. Samiti Gurama agza we synçy döwletleriň baş tutanlarynyň we hökümet başlyklarynyň gatnaşmagyna Samitde Türkiýanyň günorta we günorta günnägär seyitlerine bolup geçen güýçli ýer titremeli emele gelen adatdan daşary ýagdaýlar barada pikir alýar. Ýollaşlar adatdan daşary ýagdaýlara garşy görüşmek üçin Guramanyň çäklerini köp tarapdaýyn ygtybarly hemde bir hyzmatdaşlyk we utgaşdyrjy mexanizmler döretmek, şeýle hem sewitdäki meseleler aralt maslahatlaşarlar. Ma'lum bolýaly Gurama agza we synçy döwletler Türkiýanyň bu kyn gününde duýgdaşlyk we raýdaşlyk görkezip, dürlemeçerde insan perör kömeklerini berdi. Samitiň ahyrynda döwlet baş tutanlary Ankara jarnamasyna gol çekerler. Şeýle hem şol gün ýerden Türkiýe Döwletleriň Guramasynyň agza we synçy döwletleriniň daşary işler ministrläriniň geňeşiniň mejlisi geçirilip, onda döwlet baş tutanlarynyň samitiniň gün tertibindäki meseleler aralt maslahatlaşylar. Türkmenistan Ukraina çağalaryna insan perör kömegini berýär. Türkmen halkynyň gadymdan gelýän hoşnýetli gatnaşyklarynyň we insan perörlük diýip desturlarynyň uralyp 2023-nji ýylyň mart aýyna Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň adyndan Ukraina halkynyň çağalary üçin insan perörlük kömegini iýermek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Saglyk Goraýşa Derman Senaty ministrligine, Dokma Senaty ministrligine hemde senagatçylar we telekeçiler birleşmesine degişli derman we saglyk goraýş maksatly serişdeleri, harytlary hemde azyk önümlerden insan perörlük kömek hökümini Ukraina mutsuz iýermek tapşyryldy. Angliýanyň çempionatyna ilkinji gedek agzaçar berler. Düzüminde bir neçe musulman futbolçysy bolan Angliýanyň Chelsea topary 26-njy martda özüniň Stamford Bridge stadionuna agzaçar bermek meýilleşdirýär. Londonyň topary Angliýanyň Premier Liga çempionatyny öz stadionuna agzaçar beren ilkinji topary bolar. Bu barada toparyň resmi saýtynda habar berilýär. Ingliz topary şol gün musulman adamlar stadionuna agzaçar sadakasyny görmäge şatlygyny belläp geçdi. Toparyň işgärleri bilen bir hatarda bir neçe ýerli meçhitleriň wekilleri, musulman jemgyýetiniň agzalary, jan koýarlar we mekdep okuwçylary gatnaşarlar. Agzaçar sadakasy haýyr sahawat guramasy bilen bilelikde geçirip, oraza aýynyň ähmiýetini düşündirmek, hemde jemgyýetleriň arasynda gatnaşyklary fotolandyrmak maksady bilen gurulýar. Ma'lum bolýaly şu ýylyň 23-nji martyny oraza aý başlaýar. Russiýanyň futbol ýygyndysy Merkezi Aziýanyň çempionatyna gatnaşar. Russiýanyň futbol boýunça milli ýygyndysynda halkara ýarşlara gatnaşmak mümkinçiligi döredildi. Bu ýurdun ýygyndysy iýun aýynda Merkezi Aziýanyň futbol assosiasiýasynyň çempionatyna gatnaşar. Bu barada Tejikistanyň futbol federasiýasy habar berýär. Russiýanyň ýygyndysy Merkezi Aziýanyň futbol assosiasiýasynyň 1-nji çempionatyna gatnaşar diýilip, metbuat beýannamasyny belenilýär. Bu ýarşa assosiasiýa agza ýurtlaryň milli ýygynlary Tejikistanyň, Eýranyň, Özbegistanyň, Qırgız Respublikasynyň, Türkmenistanyň we Awganystanyň milli ýygyndylary gatnaşýar. Russiýanyň ýygyndysy bu ýarşa gatnaşmak baradaky teklibi makullady. Şeýle hem guramaçylar bu ýarşa Aziýanyň ýene-de bir ýurduny çağırmagy meýilleşdirýär. Onuň hem Taýland bolmagy mümkin. Sebäbi Taýlandyň ýygyndysy oňa gatnaşmagy gyzyklanma bildirdi. 8 ýygyna 2 toparça bölünür we her ýygyny öz toparçasyny azyndan 3 dowuşyk geçirer. Her toparçada birinji bolan ýygynylar final dowuşygyna gatnaşar. Toparça ikinji orny eýlen ýygynylar bolsa, 3-nji ýer üçin bäsleşer. Bu çempionat 9-njy 21-nji iýun aralygyna Bişkek we Daşkent şäherlerine geçiriler. Merkezi Aziýanyň futbol assosiasiýasy 2014-nji ýylda döredildi. Şol wagtda Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň 5 sewit assosiasiýasynyň biridir.
Ine mehriban müştoklar ata watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizden şoguny sanyny zeýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistanyň Bilim Ministrligi Hytaýyň ýokary okuw mekdeplerini seçip alyş işine geçirýär. Garaşly dowlatyň arkalaşygynyň synçylar topary welaýatlarda bolýarlar. Aşgabatdaky mektep internatyna zekini okuwçylar kabul edilýär. Neymar geljegi barada karar berdi ýaly habarlary ata watan Türkmenistany.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sany görüşýänçek hoş sag bolun.